Gaňalyň oýuny tezenle galy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýdy wagtyň. Ok geçmedi ýylgylaň içinde galy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýdy wagtyň. Bilmedim nämäni ýetir boldy. Eneň bir zat üçin ýetiri boldy. Şeýtdi-de ödülänim nefiri boldy. Meniň ýigit wagtym, seniň gyýdy wagtyň. Atdylar maşina, ses etdiň agla. Topurlum çekidiler elimden tuğlap. Bir mendil gittim ýygyňdan algap. Gök kurtulan bolsam arada aýlanyp tezen ýerlerine. Ýaşyk ýyllarmydyň geçen ýerlerine. Seredip göz ýaşlaň seçen ýerlerine. Geçirdim bir gece, bir günlük wagtym. Gaňaly hem otyr öňki ýerine. Toron hem otyr öňki ýerine. Şol derýa hem ýatyr öňki ýerine. Bir tapmadyk zat öňki ýerinden meniň ýigit